İsa 12 şagirdini yanına çağırıp, olara ähli arwah jynlary kowmaga, her türlü keselleri bejermäge güç we ygtyar berdi. Onsoň olary Hudaýyň şalygyny wagt etmäge we hassalara şifa bermäge iýberdi. İsa olara, yol üçin hiç saat almaň. Yanınızda ne hasa, ne torba, ne çörek, ne pul, ne artıkmaç eşik, hiç saat bolmasın. Haýsy öýe girseňiz, ol şäherden çykyp gaýdýan çaňyz şol öýde bolun. Eger adamlar sizi kabul etmeseler, olaryň şäherinden çykyp gaýdanyňyzda olara garşy şaýatlyk hökmüne aýagyňyzyň tozuny kakyň, diýdi. Şeýdip olar ýola düşdiler. Her bir baran yerine hoş hawary wagt edip, hassalary sagallyp, oba aýlandylar. Şol wagt Herod han bolan wakalaryň baryny eşidip gaty aljyrady. Sebäbi käbir adamlar Yahya diýerelipdir, diýerdiler. Käbirleri Ilyas peýda bolupdyr. Başga birleri hem gadymy peýgamberleriň biri diýerelipdir, diýşärdiler. Herod bolsa, men Yahyanyň başyny çaptyrdım. Onu bu adam kimke? Ol hakda üýtgeşik habarlar eşidýän, diýdi. Ol İsa'ny görmäge jan etdi. Resullar ýzyna gelen soň öz eden işlerini İsa habar berdiler. Ol hem olary ýanyna alyp Betsaida diýen şähere gitdi. Emma mähelle muny bilip, onuň ýzynyň bardy. Ol hem olary oňat garşylap, Hudaýyň şalygy hakda gurrun berdi we şifa mätäç adamlary sagaltdy. Gün ýaşyp barýarka, 12'ler İsa'nyň ýanyna gelip, bu mähelläni göýber, töwerekdäki obalara gidip yatara yer we adyk tapsynlar. Sebäbi biz bir çola ýerde ahyry, diýdiler. Emma İsa, olary iýmäge zady siz berin, diýdi. Olar hem, biz munça mähelle üçin iýmit satyn almaga gidelimi? Biziň 5 çörek bilen 2 balykdan başga zadymyz ýok ahyry, diýdiler. Ol ýerde 5000 golay erkekler bardy. Emma İsa şägirdlerine, olary 50-50'den topar edip oturdum, diýip tapşyrdy. Olar hem şeýledip, hemmeleri oturtdular. İsa bolsa 5 çörek bilen 2 balyk alyp, gözlerini göge dikip şükür etdi. Sonra bulary halka paýlar ýaly bölüşdirip şägirdlerine berdi. Hemmeler iýip doýdular. Artyp galan çörek böleklerini ýygnap 12 sebede doldurdular.